Bu yerde Stavropol'la yani 5'ten gowrak Türkmen etrapları var. Bu yerde Türkmen nogonlarymyz ýaşaýarlar. Biziň häzirki duran ýerimiz bolsa Ildibay adynaky owa. Bu owada da Türkmenler ýaşaýar, hususan Mahmul Pragynyň heykeli oturdular. Onun hem edil bir owa giýirleýän ýere az yol gally. Şondan owaň esasy giýirilgesinden giýirer. Sen de şu owa barada bir näçe wagtlar bilersiň. Onu näme gyzykly syýahadymyza tomaşa ediň. Türkmen etrawy Russiýanyň Stavropol ülkesiniň düzümindäki administrativ çäk birligidir. Etrap Stavropol ülkesiniň Demirgazyk Günnowar böleginde ýerleşip, Galmykstan Respublikasy bilen terketleşýär. Administrativ merkezi Letnaya Stavka owasy. Türkmen etrawynyň howasy kontinental ysy, guruk, tomuz ýumşak. 1860-njy ýylyň 29-njy noýabryna Stavropol gubernasynyň düzümini Türkmen jemgyýeti döredilýär. 1920-njy ýylyň 3-nji aprelini Türkmen owalary Türkmen milli etraplaryny öwürlýär. Cihan Muhammed Aliýewa, sizi hoş gördük. Şu günkü yaxşı günde bizim bir dilegimiz var. Allah Taala bizim dünya Türkmeniň arka dagyny köp uzak ömür bersin. Sağlık bersin. Türkmen halkymyza agyz birlik, sağlık, baýlyk, sağlığımız bizim baýlyk diýip aýdadyrsyk biz. Sağlyk bersin. Men adym Injihan Muhammed Aliýewa we obada tarih muallim bolup işledim bir zamanlarda. 1990-njy ýylda bizim şkolaň başy Kazım Ahmet we Salim Ahmetoviç maga bir habar aýdadyr. Mana bizim mektebimize Geýetir Hebra raýonynyň Stavropol galamyzdyň muallimlerimiz ulkan adamymyz. Siz öz çağalaryňyz bilen bize körkezip aýdyp ýetirip beriňiz Stavropol türkmenleriň taryhyny. Özüm hortdum, näme etmä gerek? Ruhsat alyp biziň Ranodan Türkmenski raýonynyň muallimleri we delegasiýasy bilen uçdum samolyot bilen Aşgabat'a. Aşgabat'a gelip erter turup terezany garasam, özüm hayrana bardım, tamaşa aldım. Men Petegorsk'da meken, ya Aşgabat'da meken dip, men gözümün aldında dağlar dur. Men beýdi goýlydyr etin. Ol Türkmenistan, ol düýeler, ol Karakumlar dip. Men aldında dur dağ. Bize Stavropol Türkmen muallimleri körkezdi köp aruu yerler, gözel yerler, ahirde çekin atları gördük, Kabit dağı, arxivlaryna bardyk, bibliotekasına, universitet, Aşgabat universitetinde biz okup, mekteplere de barıp, okuyup aýdyp geldik. Şol Edilbaýa gelende men özüm oýlaýdym. 15 gün Türkmenistana barıp gelen günlerim uklap turup dişte görenýär boldy. Mana ukladım da diş görenýär. Indiki men näme sebäpden beýle? Gözlerini biz aruu diýip aýdadyrsyk. Gözlerini aruulugy, gözlerini ol Türkmeniň atlary, o dağlary, o podzemne ozera aruulyň bibliotekasyna aruu kniglar gördük, kitaplar gördük. Men şu günü bir ýaxşy boldy. Men bir ertekesine giren ýaly bolup geldim. Şuň ýaly günüm köterildi, şatlandy. Şu ýylda Edilbaýyň mektebinde biz Stavropol Türkmenler hakynda muzey açdyk. Muzey açyp şu zamanyň beri Türkmeniň taryhyny, etnografiýasyna geri kaldym.
oçerk yazıp her bir Türkmenlerin yaşaydıran rayonunun gazetlerinde yazıp başladılar olar. Türkmenistan'ın Aşgabat'ın gazeti Neytralny Türkmenistan'da Aydın Platsersi diyen bizim obamız hakkında kolhozların, kolhozniklerin hakkında nem böyle olar yaşaydılar, nem işleydirin halklar hakkında yazıp verdim. Näçe jemi, näçe adam ýaşaýar? Stavropolda Türkmenden sany näçe? 15 min. 15 min. 15 min yaşa. Biz sağ ol dep aýdyrsak arkadagymyzy ol bir sözü bile bizim Stavropol Türkmenleri ýadyna salyp şol Stavropol elinde liderleriň obasyna ýadygarlyk pametnik salyňyz diýip akeryp saladyr 2008-nji ýylda. Şu halda Türkmenler ağzına çıkalıdır. Mana oylamızda yetersik deyip, mana Mahtumgulu öz ağzımıza geldi. Mektebin tapmalıyına oturuzdu deyip. Ülkün her bir yerden Türkmenler, Orsları, Kavkazdaki yaşaydıran halklarımız gelip ülkün deyinde toy tamaşa ettiler yani. Begendiler, Orslar olsun, Türkmen olsun, Orman olsun, Azak olsun begendiler. Bir bizim Mahtumgulu Edilbay'a geldi. Mahtumgulu geyitende şöyle yol da geldi bize Edilbay'a. Sviyaz da geldi bize. Şeýle bir ýene bir gowzada aýtdylar da Mahtumul Pragynyň heykeli şu ýerde gurulan soň Stavropol türkmenleri tanalyp başlandy diýip aýtdylar da. Ol gelip başladı bize televiziýa Petigorskiň, Moskvadan geldi, Aşgabatdan geldiler. Her bir yerden gelip bizim Türkmenler hakkında, bizim tarihim aydın, gazalarımız öğrenilen yanılarda mana öze yanılarda 10 yıl ötüp gitti. Indiki bizim Arano aydığı bile her yıl şol Mahtumgulunuzga çiçeğinler her yıl bolup ondan sonra onu Kravovoy uğruna götürecek boladırlar. Astrakhan oblastının Funtova obasını kurulan mektebi şimdi biz köp sağ ol diýip aýdyrsak bizim arkadagymyzda Türkmenlerin prezidentine 2008-nji ýylda bizim agla kuruludur pametlik Mahtumguly. 2009-njy ýylda Astrakhanda geldi Mahtumgulyň ýadyrlygy. Şoň üçin ol köp ýaşlyk etdi. Stavropol Türkmenleri ýanyna alyp berdi. Şoň üçin prezidentimize uzak ömür versin, ağız birlik bolsun. Köp ýaxşylyk bolsun. Stavropol elimize gelen, Rus hökümetimize gelip Funtova barıp Edilbay obamızda antistavalaryny olaryň görüp, olaryň ýaşawyny bilip, şo bilimimizi bizim Türkmenistan'da yaşayan doğan Türkmenleri, uru doğanlarımızı aydıp veren için bana sizin de sağ olunuz. Köp sağ olun. Size de köp sağ olsun. Aýdýat elmydama janyňyz sağ bolsun. Şu ýerde ýaşaýaňyz elmydama toýlar, bayramlar ulaşyp dursun. Sağ olun.